Assalamu alaykum Türkmen oglanyna gyzlar. Bratwa karoçça görüşüňiz ýaly arkamda bärde bir türkmen oglanjyga duşdum we Ukrainadan gaýdyp barýan eken samolyotda weýden gidip barýar. Şu 5 minut gürleşip durqa oturamyzda gürleşemizde karoçça bir aýdyp berdi bir istoriýa. Bir waka aýdyp berdi. Men şu waka gyzykly diýip size de görkezeýin diýdim. Bir da aýdyp berjekdi ýa. Gowmdos, ýaxşymy? Ýaxşymy? Geldiň tamam. Adyň näme sen? Mekan aýdyp bersene maňa düňkü aýdyp beren zatlaryň polny şu bolan wakany aýdyp bersene näme bolup geçikdi, näli geçdiň, näli geldiň, kim bilen geldiň, näli gitdiň? Birinji ölen aýtsam Budapest şäherine geldim. Onan aeroport. Ukrainadan Budapeşte gitdiňmi näle? Ukrainadan Polşa geçdim ilki bilen. Polşadan soň Rumeniýa barýadym. Rumeniýa granisadan goýurmadiler. Oglanlar bilen barýadyňmy ýa-da? Oglanlar bilen barýadym. Soň Budapest'e geldim, bilet aljak bolum. Bilet almak üçin Zara pasardan soragyny uzatmaly. Şoň üçin bärlikden gaýtdym Wien şäherine. Budapest'te aeroportda duşdy görüşüňiz. Ýaly meňe görensiňiz videolary. Kime duşdyň? Berdi Begmenov. Ondan? Ýol. Jaňlaşdyňmy ýa duşdyň? Ýa duşdyk. Ondan aeroportda geldi, şular alyk Wien'a gaýtdyk. Ýolda gelýäkä ütköş kömetdim diýip dilini alar ýaly zat ýok. Olar alyk. Ana viza çekipdirmi kömek edýän zat diýip viza edipdir ha. Owa men bratwa çykaryçy maňa story suratlaryna kömek edýär türkmen oglumyz zat bloga meni pikir etdim aý ok bizinkile kömek edýän eke. Näme bloglara kassa şolaň biri kime kömek etdi. Şoň üçin näme izni aýdyp ber, näme boldy wapşe, näme kömek etdi, näme etdi? Wapşe Aydar ýalydan kömek istat ýok. Men uçup bilmedim Türkiýede däl, men Wien'de. Anan men bolsaňyz any berdi beýmen kömek diýen bolsaňyz berdi beýmen fan Türkiýede, men Wien'de gezip baryn. Men bolsaňyz näme videoda gördüm, men türkmenlerimizi kömek edip baryn, iň gymmat atele getirdim diýdim, näme size? Atel Ukrainadan gelýänlere mugt yaşamak üçin mugt. Näme diýär berdi? Bir atel we karoçça näme o bejensler bar Ukrainada mugt atel we berdi. Atelem de hostda bu aýdyp ber karoçça biz iň gymmat atele getirdim, men özüm töleýän zat diýipdir ha. Karol dedi. Mi görýän bolsa berdi Karol sen aýda. Ondan da ýekece burger aly diýdim näme? Ýa da prakada burger aly. Men gurlaýan ýerim şataýda, şoňa sawalsyn aýdyldy. Şoňa tipa näme kamera düşürüp näme diýär, bol kamera düşürül, näle geçik, näle stories edýär. Aýdaly zat deli, moşda zany patpişik zat şolar aly kömek ýani. Ondan soň bir da goşdy diýdiňmi näme? Birinji videoda soň öýde bir da goşdy diýdiňmi soňunda ýa başynda diýdimi näme? Men o taýda aýdymda men başga da taýda sawalsyn aýtdym. Men onu zatdan dinlemedim. Men internetim ýokdy. Baýalan bolsa gören bolsam diýerdim, gonşa çykarardym. Ondan sizden soradymy, stories'a goýjak, laýçyk videony ýa ýöne näme diýip aldy videony? Ýa goň stories'a goýjak diýip zat etmedi. Ýani şolara video çekdi, biz bilmedik stories'a goýjakdy onu. Короче, вот так вот недовольны здесь парнишки, то, что вот так вот на видео их снимают и потом выставляют без спроса. И бургер альтрёна, когда говорят, бургер, гамматтын бургер, näçe wagtda? Gammadat ýatyp çykdy ha? Gammadat ýatyp, Wien'a şäherine iň gammadat ýaly. Ay bolly, bol bratişkamyzy buň uratýas Wien'da, indi buň Türkiýe gidip barýar ha? Bolly, bratwa Türkiýede brat oklamyz bar bolsa türkmen oglanyz muny garşalyň pasvoyskine gaýdyp barýar Ukrainadan. Всем добра, братва, короче, будьте настоящими. Вот к чему приводит этот хайп и так далее. Короче, в погоне за хайпом называется, вот такие вещи делают. Мен пикиримче, я да полный көмек эт, я да вообще көмек этме. Doğru değil mi? Doğru. Kömek etsen da kança kömek etmeli ya da вообще etmeli. Sağ olun Muhammed. Ne o bana sağ ol gerek. Benim iyiceler yan mı bana sağ ol diyor zaten. Bunu iyi kımada teylek ettim zaten. Все, братва, всем добра, короче, будьте настоящими. Bratwa yine burada aydık geçmeye yattın çıkıptır. Короче, näme diýen da kança kömek et diýenim. Ene meselem bloglan короче bana jaňat aeroportda oturdy ýeközi. Ne dil bilýär, ne hiç taýda hiç kim tananok. Ondan короче bular 5 oglamap uşak bolupdyrlar Türk uşak bolanlaryna bu dokumentde bir da problem bolupdyr, bu da galypdyr.
galanna da näli boldy kömek edildi. Näme soradım, men uçup barýar, 5 olup uçup barýar da. Onuň näme sen galýaň, galmaly boldun, näme diýdi sana, näme? Näme etmeli, näme etmeli sen? Ýeközün galýaň wende hiç kim tanan ok, dil bilen ok. Diňe türkmençe orsça bilýän boldy. Näme diýdi sana? Maňa diýen zat ýok giçeli. Barşa pasal sar Fransız alptırmalyn Google'dan özüm gördüm, soň Muhammed'e ýazdym, jaň etdim, kömek etip şulara alaq. Hiçil bilemok, dil bilemok, zat bilemok. Sag bolsun Muhammed. Yo, sag bol gerek. Problema da, mesele da ýöne. Al gaýdyp senesin zadyn alyp durdyk, bilýär alaq. Nime zat normal. Yo, diýjek zadım, mena paçan kömek etdiň, mena вена, если ты с собой за кого-то берёшь, то ты ответственный, я думаю, за этого человека. А он его привёз сюда, и всё, в аэропорту не получилось, он остался, и всё, он остался, короче. А прикиньте, если бы, например, не я, ну, я не говорю не я, любой вообще здесь, нету туркменов, например, если бы здесь не было туркменов, что бы он делал? Без языка, без ничего, один пацан в аэропорту остался, без денег, без ничего. Поэтому, братва, если что-то делай, нужно быть ответственным. Если за кого-то взялись, нужно или до конца что-то помочь, или вообще не делать. Потому что, в конце концов, может так обернуться, что хуже для него будет. Пацан без денег, без ничего, в аэропорту, без языка. Я думаю, это нелегко. Кто знает, тот знает, короче. Всем добра, братва, еще раз. И до скорых встреч.